Salam dostlar, siz bilen Aýna Zarf. Bugünkü videomuzda biz siz bilen Polşa barada gepleşeriz. Yani Polşa nädip gelmeli, Polşa Türkiýeden nädip gelmeli, Azerbaýjandan nädip gelmeli, Priglашение nerden zaka etmeli. Şo barada durup geçeriz. Polşada näle işler bar, näle aýlyk. Dostlar, ahyrjyňyzda salam. Siz bilen Aýna Zarf. Bugünkü videomuzda biz siz bilen Polşa nädip gelmeli, Polşada nädip iş tapmaly vardı. Gurundaşyp geçeriz. Gelin ilki bilen tanışyr bolalım. Men Aýna Zarf, özüm Germaniýada, Türkmenistandan, Türkiýeden hemde beýleki ýurtlardan Ukraina okuwa studentleri ýerleşdirýärdim. Indi häzirki wagtda Polşa işe ýerleşdirip bilen hemde Germaniýa, Ispaniýa ýaly ýurtlara işe ýerleşdirip bilen. Ilki bilen işe ýerleşmek üçin näme gerek dostlar? İslam meselem siz Türkiýede bolsaňyz, Polşa işe gaýtmasyn bolsaňyz, ilki bilen size işden priglашение gerek. İş priglашениýany biz sizin elinizden gelýän hünär boýunça berýäs. Yani siz näme Türkiýede meselem siz aşyk bolup işleýän bolsaňyz, biz size Polşada yani сварщик işini tapýas we şol işe size priglашение berýäs. Şol priglашение bilen siz 6 ay ýa-da 1 ýyllyk wiza alyp Polşa işlemine gidersiniz. Polşada aýlykka daýnaýly, şuňky gün Polşada aýlyk 15 zlotdan 25 zlotgacha saatyna, ýani ýa-da dollara geçirsek 3 dollardan 5 dollargacha bolýar saatyna. Ortaça aýda 800 dollardan 1300-1500 dollargacha galap bolýar. Egerde siz Polşada işläseniz gelýän bolsa, onda men aşağıda web sahipamyň sylkasyny goýjak. Şu ýerde web sahipama girip hemde Telegram gruppamyň hem sylkasyny goýjak. Girip siz gerekli informasiýalary doly alyp bilersiniz. Polşa priglашение ortaça 1 ay 2 ay dowamında taýýar bolýar. Siz Warşawada bolsaňyz, egerde siz Warşawada bolsaňyz, onda bizim ofisimiz var. Ofisimize gelip arkaýyn senlik soraglary gepleşip bilersiz. Şeýle-de egerde siz Polşa wizasy bilen Polşada iş ýapýan bolsaňyz, Germaniýa Polşa wizaňyz bilen Germaniýa işe gidesiniz gelýän bolsa, biz A1 razрешение ýani alyp berýäs. Hemde Germaniýa işe ýerleşdirip bilýäs. Ýani bizim öz vakansiýalarymyz var Germaniýada. Egerde size gyzykly bolsa, ýene-de bizim saýtymyza girip görüp bilersiňiz. Ýani nomeryňyzy goýup bilersiňiz ýa-da Telegram gruppada ähli maglumatlary alyp bilersiňiz. Şonu bilen hoşlaşýas. Indiki videomyz üçin hoş sag bolun.